Bir dünya minnettarlyk bildirýär hormatly Bahramettin Dilavar elbetde. Türkmenler içinde aç çıkaran aydınçılarımızdan bir sizlerin huzurlarınıza gözel aydınlarını gönderdiler. Hormatly mehmanlar hemişeki yani büyülük konsertimizde hem dine aydımda belki edermen yaş yigitlerimiz parçayı temsili hem teyyarlan hazır nöbet geldi. Sizlerin huzurlarınıza gözel bir parçayı temsilini huzurlarınıza takdim ediyor. Oğlum, huwa kızmadan ol şu ekinlen bir oruk gel salkın melen işlen halat ederin yana. Baş yapmaca. Selamun aleyküm ata. Wa aleykümselam oğlum. Gorgun mu? Şükür ata pul verin ana. Apulu nämetçi? Ata mektebe gidecektim. Mallanı becerdin mi sen? Yok bağlara becerimiz yok. Ağamdan becerdi mektebe gideceğim. Hile vakit oldu O gitmiyorum. ağın o ekin ormana gitti. O biyanka o bazarda Asyası bilen derbedir. Amena küçük uruşa gidecek. Sen yaş küçüğümüz sen etmesen kim etsin onu? Ata görüşünüz yani hile vakit oldu men mektebe gitmiyorum. Gayradırçılığım köpelipdir. Ustadlarım aytıyor sen gelmesen mahrum kalarsın diyor. Siz şu küçük uruşa gidenden malları özünüz görünüşene men mektebime varıp gelsem ata. Oğlum atan gepine kulak as, nesihatine eş danalık etmedi mektepten hiçat kurşolası yok. Bar da sen şu malları becer, ha midanlardan aylandırıp gel. Bar şapbaca adam, asabına harap ettiyen. Aziz tomaşaçılar, görüşünüz yani bu yaş yigit kada barıp kada barman 12 yıl mektebi gutarýar. Aradan bir 5 yıl geçip oğlan öýlenip öý guru bermeli ketde yigit bolýar. Indi ona atasy näme ýollar görkezýär, bilelikde bu sahnede görýäs. Hey, dünyadan ötüp gidip durdu. Adam garibim var ya rastasta. Hey, gelin bismillahirrahmanirrahim. Ah. Abdurrahman. Oy Abdurrahman oğlum. Beli ata. Haber bari gel han oğlum. Geldim ata bana. Salam aleyküm. Oğlum korkun mu? Şükür. Sağım ata. Sene canına sağma namı kuda gözüme köp ulakan yigit bolan yanak görünýäsin. Ey sağ bol ata şükür. Geçya. Oğlum sen bilen bir maslahaty bir yere koymak için seni kıyırdım oğlum. Hayır. Oğlum düğün köçede bir sanak oğlanlar İran, Türkiye kaçak gidip işlemene gidecekmişinler. Ata. Son dur sen men gepim halat edinçem atağın gepine gep taylama hiç vakt. Edepli boladırak. Son öten akşam inen bilenem maslahatlaştık. İnen bilenem maslahatımızı biriktirdik ki oğlumuz bir gidip ulakan olup işlep biraz pul tapıp gelse son seni bir toy edip tomaşa edip bir ahtık çuğluk görsek deyip bir umid ettik. Şonu bir maslahat edeldiydik oğlum. Ata. Şu çaka çelle mal baktırdınız, hal baktırdınız, gittim malları becerdim. Mektebe bir gün gitsem 10 gün gitmedim şöyle gayrı hazır bolup heniz men hiç sat öwrüni ben bilemiyor. Adıma bitip bilemiyor. Koyun 3-4 yıl men ders okuyun hadda kal adım bitmeni bir öwreneyin. İran'an bolar, öýlenmegen bolar. Onun doğru dal oğlum. Atanın bir ömür tecrübesi var. Bir ömür tecrübesinden her kança görüp bilip kıyınçılıkları görüp geldi. Sen oku diyorsun, okudan hiçbir faydası yok. Aşraf Hacı'nın oğluna kara sen okuyacak deyip okuyup dur merdeki elinde 4 tane kağıt ol işikten gedaylar yani 2 tarafa çapıp yiyor. Sen bir Gulam Hacı'nın oğlunu gören yok mu? İran'da gidip işlep geldi körede hış taşıyıptır. Koyla ulakan bir hulu kurşaptır 500 tane koyunan var ödeysin. Ata doğru diyorsun. Yöne men şul tarikdan oku tarikdan milletime hizmet edecek bir ma'lum bolayın merdimin awlatlaryna ders berin şöydüp merdime hizmet edeyin diyor men. Oğlum sene oku deyip adamın asabını hem harap edecek bolýarsın. Oğlum okudan fayda yok deyip men sana
Awelden ama Ata. aytyp gelip otyň. Men sana gara dur, gepleme. Men sesimi eşt, dinle, ataň nasihatyn dinle her wagt. Sen okujak bolsaňam, işlejek bolsaňam dinlemegiň gerek. Ata günü şu güne çelle sizin aydanıňyz edik geldim. Goýun bir 3 ýyljyk ýagnanam okuyyn. Bir mälim bolayyn hada kal mektebimde ders bereýin berdim owladyna. Goýun men oku. Sen danalyk edip sen danalyk edip oku dip işden gaçjak bolýan. Sen meniň aýdanymı etjekmi ya, ataňy narazy etjekmi? Eger men aýdanmy etmesem men senden ölüýünçem narazy, ölemden saňam narazy. Atajan, ödüp otursaňyz sizin sözüňizi men ýykyp bilmeýän. Gitdiýseňiz İran giderin, maňa bir onda doga pata beriň, baryp geleýin İrana. Sen ataň aýdan etseňa, atanyň körpeti iň ýaxşy görýän ogly bolarsyň. Men sana bir kesde ullakan pata bereyin. İnşallah Hudawendi Taala seni kamyap etsin. Amin. Hemme işlerinde başarılı bolup, başyň dik bolup, ýüzüň suruk bolup, hemmeň üstüne kamyaplyk bolup milletine şu özbem hyzmet etseň bolar inşallah. Bar bakar gel zatlaňy cennet ýyrak jöneýdi. Mana men zatlarymy jemleýjek bu. Aziz tamaşaçylar, Abdurrahman İran gidip işläp pul tapıp gelýär. Öýlenip, oglan uşakly bolýar, ata-enesinem kelinli aktykly etýär. Şunça işler bolup geçinçe aradan bir 10 ýyl geçýär. Hawa aziz tamaşaçylar, günler ötüp ýyl geçip atasy biraz keselleýär. Indi ogly Abdurrahman atasyny şähere däktere alyp gitýär. Ýöne şäherde näme wakialar bolup geçýärke bilelikde bu sahnede görýäs. Sağ olun. Oy başıma maylanıp oy. Oy Atajan, näme boldy? Atajan tur. Başım maylandı. Ata näme bolýar? Başım maylandı. Ata sizi däkter wel nazar al gideli. Şäherde bir däkter wel nazar diýip bir meşhur däkter bar. Ýöreň siz şonu al gideýin. Sen däkter diýmişim men gara neşem bir getirseňe. Atajan, sizi gara neşe şahala getirdi awaldanam. Ýöreň bir däktere bar gelin. Turun tek Bir çilim çekdemem ýaxşy bolar oglum. Çilim. Däkter diýme. şu safar ogluňyzyň aýdandan bir edin ýöreň bir bar gelin. Turun Atajan, tur. Ha onda o rakam bolsa bir keppe bir temmäki bir getir. Ýöreň Atajan ýöreň bir şäher bar gelin. Onam bolar. Ýöreň. Huda mihriban. Ýöreň. Mana gelýäs ýolda bizler. Nira geldik gözümem göränýär. Şäher gitýäs. Oy. Oy. Salam aleykum biradar. Ami dawahany däkter bolnada kujas. دو کوچه بیشتر بروین یک لوحه کلان است به نام دکتر ولی نظری نوشته است Ha, sey. Näme diýdi oglum söýgüne ýokmy ýene? Yok. Ketdi kelmer. Lawha diýdik näme? Ata bilmedimi? Lawhasy näme ki onuň? Menen bilmedim. Gelin Huda Mirvan tapar. Oy. Gelin. Ha biradar. Çeligi. Bu wagt hemi peder meride. Hemi dawahany däkter bolnada kujas. امی قکور استی لوحه نو کلان نوشته است در پیش شام ششتی امیرم نمیفهمی که کجاست پرسان میکنی Näme diýdi oglum? Öncek bolýar diýerek baraly. Körmüň diýo, görüň ýokmy? Şöra bitikli diýo Atajan. Oy. Nätik gelemiz ýokmy? Gel berdik. Oglum. Ha. Dur şurada bir demrat edamı da men Hoş, ölýän. Dur. Hoş, Men hoş. hemem sana bir nasihatim bar oglum. Hayır. Ey kulak tut, akıllıca bol. Oglum, görüp otysyň mana şu pille kaçandan bäri ýola çykanymyz bir jaýyny, bir adresi, bir salgyny berden bilemiz ýok. Hemmesi bir nadanlygyň elinden eken awal bilen men sen hakyny halal etmäni dilýän oglum. Sen okuwa gitjek diýip maňa köp nämetdiň de men senin şo 5 rupiýa pul tap diýip tur İrana git diýip kudum meni bagyşla oglum. Hayır Atajan. Hayır Atajan, hayır. Herna, dur. Atajan hayır, müşkül yok. Herna. Takdir şöyledir, kısmet şöyledir. Herna sen oglun, awladyň, gyz, ogul diýme, hemmesini okudy berginiň aýyrma. Hatmen, hökmen Atajan. Sen o dünýä bu dünýä Hökmen. razıysın. Hökmen Atajan. Artık däktere geldik mi? Geldik mana. Otur. Oturun Ata. Oy. Daktar say.
Ami pederma wezdet harap et. Ami Rabbi benin. Salamat başın. Oy, näme diýär? Rahat dur Roşat. Jak moýnak kun boş gel. Oy, Komak. näçär awul? Yar wezdet harap et. Oy, Et müşkül nadar. Boş awal. Jak moýnak kun. Doktor taýip görmüş seni pederim. Et taşış nadar. näme diýär? Ami qamyk nafas. Yaxşı bolardyňyz diýär, teşwis etmeň diýär. Ami qamyk nafas. Näme diýär? Nefes tartyň diýär. Çukur çukur. Ha, bozam. Bozam nafas ami. Çeşe bir gir. Fişarja bebinim. Tamam aslıca bolup go. Komak şu. Evet rahat baş, hiç müşkül değil inşallah baş. Doktor taýip ýar Näçe bir zada bağladı elime, bir zat bağlıyor oğlum. Näçe bu? Pışarыңdy görecekmisin ata. Ona mı? Teşwis etmeň ýaşy bolar. Ona mı pişar anam? Rahat. Yaxşı bolarsyň. Näme diýär oğlum? Pışarыңdy görecekmisin, pışarыңdy. Öyle eliňde mäşini takýar. Oy. Hudaýa. Oy. Oy. Kız var ya. Hayır rahat baş rahat. Doktor taýip görmüş ha. Ek aram bir şey boş kima şoşu bebinim. Hami çen rudet biz ýar wezdet harap et. Jak kami hoy potensial dora ho, hiç müşkül nadora. Uçyes? Fişar şekem poýun omada. Ha. Boş kima çan qalym dawam Dürüst etdim söz. inşallah jür taklamayjada durust. Doktor taýip feýi dawam etin. Ma paýta şagamış ne dari? Ma paýta mitin bertan. Ami George we maqsad pederma. Hiç müşkül nadora. Hiç rahat boş, aram boş inşallah hiç qabil tashwiş koyam gap nadora, hiç gap nadora. Boş kima dawaşa bit. Näme diýdin ha? Yaxşı bolar diýär, yaxşı bolar diýär. Teşwis etme, dawaý bitip oty. Kança diýip pula? Pulu teşwis etmeň, pulumuz bar. Nom oğayças. Hacı Moyip. Ha, çan sola boş oğayda. Näçe ýaşyňyzda atasiz? 62 boladymmy? Şatdy salat. Ha, şaslı sola. Şatdy salat ha. Dawaýyňyzy bitýär atajan. Yaşmam sonra da. Owa ýaşyňyza göre dawaý berjekmiş şörde. Doktor taýip biz ýar wezdet harap et. Hiç negaran olma. Gayrat günün, köşüş günün, yek dawaý taýip tilma aýny azqariýy paýnam edim. Sayku bachim, in nuskhara bigi az dukonu poyin ki dukonu khudum mi bosha kho ham arzon meta ham bisor quality ish bolasa. Haz dukon zut kada biar ma boz hidayat ham etum ki chiqsin istifade Ene, kho zut kada biar. Tez meýär. En awurdym doktor taýip. Hop. Dawaýyňyzy getirdim ata. Geldin mi oğlum? Hawa, teşwis etmeň ýaşy bolarsyňyz. Hoş. 680 rupiýa boldy. Uy. Hop. Sayku ira Bolar. Teşwis etme atajan, pulumuz bar. Oğlum 680 berinene ölenimem yaxşı. Atajan, siz bilere gerek näme üçin ödüyorsunuz? Puldan tapılar,